السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك حبيبنا شفيعنا سيد المرسلين إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى هم ذي طاعات وإبادات لنذي صالح أمل لنذي خداي تشين وترشق لنذ محبت لنذ دعاء خير لنذ لطف وكرم بلا قبول دبدا هم ذا إيلون إتشارينذ دوس يارنذ قوم خيشنذ إناتعنذ أغلغيذنذ دنيا وآخرات سعادة كننمك يذ عقلق بسن إن شاء الله. خداي تعالى يوردمذ فرحات edip vatanımız emniyet bolup ulamalar ve milletimizin ağzı birliğinden, dinimiz, dünyamız avatlıktan, mescit medreseler yürümekten ayırmasın inşallah. Rahmetül lil alemin Muhammed Mustafa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 60. yaşında dünya boyunca ulukan imparatorlar ve ulukan padişahlar ve yurtların başlarına namalar iyi verip, risaleler iyi verip, mümin olun, Müslüman olun, dünya ahiretiniz abat bolur deyip, kan keşverli ve kan yurtların padişahlarına iyi verilen namalan gurrunları Allah kokluduğundan geçipti. Ama bir gecede bir Arap farmanravalın biri Bahreyn yurduna Rahmetül lil alemin Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namayı vermeli. İran ve Arabistan Suudi'nin arasındaki olan Bahreyn keşverine. Ama gurruna girmekak bir 5-6 dakika Xuda için kulak asın bir mukaddeme. O mukaddemeyi ki zaruratu ba aydılmağa. İmanlı da Allah. Mümin, Müslüman da Allah. Allah'a ve Resulüne imanı ve Türkmen da Allah. Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam neveyli bir mahluk, bir muhterem, bir azizin gayratı bitir kanmış. Husru Perviz'den tut ta Herakla var yança Mukavqis, Necaşi inni Bahreyn'e namı aduvati padişahsına ki ol der kul Husru Perviz'in zir destini eteğindeki padişahlarını miyirmiştik. Be her hal şu yurdun bir Arap padişahlarından, başlarından. Ne kadar gayrat öğretiye bile Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam. Ey mümin, Müslümanlar!
Ahir zaman peygamber Muhammed peygamber bizim peygamberimiz. Hemme peygamberlere imanımız var. La nufarriqu beyne ahadin min rusulih. Allah'ın veren peygamberlerinin hemmesine imanımız var. Emma hak Muhammed peygamber beter gayratlı peygambermiştir. Gayratını hefte görüp ötüyiz. Hefte eşitip ötüyiz. Biz de Muhammed Resulullah diyen adam bizim Müslümanlar gayratlı olmalılarsa, dinimize himmet etmelilerse, Muhammed Resulullah'ın rahmetlerini gözden aleyhissalatu vesselam ulamaların biri Türkmen gayrat diye, Arap himmet diye. Şonu acayip bir düşündürüp aydıptır şey. Himmet gayrat deydiği ne mi deydiği oluyor? Bir zorlu ulamaların biri aydıptır. El-himmet keşşu'leti minen nari yusavvibuha sahibuha ve la te'ba illa irtifan. Ay berekelle acayip aydıptır. Gayrat deydiği, himmet deydiği adamın içinden tutup duran bir ot deyiptir. Adamın içinden ve kalbinden tutup duran bir kızgınlık, bir hararet. Ot yakan adam söndürecek bolup üstüne basya, emma ot lowlap kaptandan yine yukarı çıkıp gidiyor. Ot gühürdep yanıp tuqa, söndürecek bolup patuya birdat bilen basyan, emma ot başardığının kaptandan yine yukarı gidecek boluyor. İnsanın gayrati edil şöyle ottur deyiptir. Adamın içinde bir kızgınlık var, adamın içinden bir tütep duran bir ışık var, adamın içinden bir yanıp duran bir dert var. Şu daşeri çıkıp asmana kaşın gidesi geliyor. Şun adına Türkmen gayrat deyip aydiyor. Heyvanın gayratı var mı? Eşeğin gayratı var mı? Hiç yoktur. Gücü vardır. Gayrat yoktur heyvanına. Gayratı Allah Teala insanına koyuptur. Gayratı sultan cengeller şiirdir. Gayratı olmaz heyvanın. Heyvanın neyem olsa şu hüneridir. Ağzına, eline, pençesine. Ama insan meriz yatandır. Ahırkı demin nedir? Yatan yerine gayrat edip bir yurtları yütketip biliyor da. Heyvan başarıymış onu. Heyvan başarar mı işan? Hiç başarmaz. Neyem hüneri olsa bellice hüneri var heyvanın. Ama insan gayrat etse alem cihani dündürüge salıp biliyor. İnhe Resulullah canın himmeti. Ey Muhammed peygamber bize bir kef aydıptır himmet barada. On izinden bir evliyaların biri aydıptır himmet barada. Evvel özüme, sonra size Huda için aydiyan birime gayratlı olayın. Birime dinimizi yüreğimize yanyan olayın. Birime dinimize ihlas edeyin. Bir bar gücün koyacak olayın, öğrenecek olayın, bilecek olayın, haramdan kaçacak olayın. Şuna birime ihlas edeyin. Malın mami, malın menen dine hizmet et. Dilin mami, dilin menen hizmet et. Allah kuvvatın menen et, berekellan menen et. Mızahımçılığı kaptandan ayırmak bilen dinimize birime gayratlı olayın. Ey cavan dost, vaktimiz geçip bariya. Ey cavan dost, ey cavan dost. Haçan biz düşünmeli, haçan gayrat minmeli, haçan ihlas etmeli. Ey Türkmen, Müslüman, ey Muhammed peygamber hakkından yan dost. Resulullah'ın gayratını ve padişahlara namı yazı ötü. Nem deyip bilmeyen şık bolup geçirmeli din vurrunu. Nem deyip eşitmeyen şık bolup geçirmeli. Geçip var ya ha ömür. Fırsat şımal ha. Olu korrak yaşlı dene anaların bir yeri geldi. Tövbe edecek böyle şeyler. Kazalarını okuyan, kaza okuyacağım başıma eyleniyor diye. Kaza okuyacağım başıma eyleniyor. O bir de oturup okuyor. Yaramayan kıyşar da okuyor. Sana bana derstir da. Adım ululanın sonra bayağı başaylanır, yetitirer elinin cavan vaktindeki haysi bir güç gelecek. Haysi bir güç gelecek. Kazasına yaramanlı. Öz bergisine yaramanlı. Kaza alsın başıma eyleniyor. Huncan yıkılıp var yani. Ama sen müngüdük kallı otur, namaz okuy, kudretun artar başına eyleniyor mı? İmallı dost. Aslında gurrun aydıp vermeli her şeyice. Muhammed Resulullah gözümüzün nuri, canımız malımız fedası olsun Resulullah can aleyhissalatu vesselamın. Ne deyiptir? Men hemme bi hasenetin felem ya'melha ketebaha Allahu Teala indehu haseneten kamile keza fi sahih Bukhari. Bir Müslüman adam yüreğine salsa bir soğaviş edeyin deyip Muhammed peygamberin aydan kefş aleyhissalatu vesselam.
Bir musulman adam men falan fogaviş edinip gayratyna, ýüregini ýadyna salsa, ýöne ihlas bilen etjekden ýüregine şoň gyzgynlygy düşüpdir ha. Ýöne ýene şol etip bilmäni galýe, şol gaýraty sebepli, şol ýüregine şo sogabyň ışky düşenligi sebepli de Allah Taala şoňa bir sogap kamil ýazýar diýipdir. Şo sogaby etmese de ha. Edenden soňram näme? Etsoň ihlasına wara näçe beraber Erhamur Rahimin ýazsa öz ihtiýaryna da Allah Taala. Emma şol bir ihlas edip men falan iş etsem da diýip bir ýadyna salsa, sogap ýazyldy da şoňa diýe. Sahih-ul Buhari'de var Resulullah'ın aydan sözü. Yani seni meni Muhammed Resulullah teşvik et diye gayrat et. Yöne gayrat edip yüreğine düşenne de Huday sana sogap yazıvati, nur yazıvati, bereket yazıvati. Dünya ahiretine rahmet yazıvati. Yani Müslüman adam ve haşi öz zindigi hususiyimde, haşi öyümde, erhiliğin arasında, doğunçuklamın arasında, ya mahallemizde, ya dehret sancak guslumda, nizafatımda, ya bazarlarda, ya mahallelerde, ya etikadi zatlarda, ya ahlaki zatlarda, ya ameli zatlarda, ya cenayi zatlarda min Allah'ın hükmünü. Kulağız, Allah'ın hükmünü yerin yüzünde yürüyor yali. Allah'ın hükmü yerin yüzünde yürüyor yali min gayrat edeyin dedi. Hiç sat etmehe de sogap yazıldı. Allah'ın aydan yerin yüzünde yürüysün deyip bir ihlas etti. Hiç sat etmehe de şoňa sogap yazıldı. Geçirme. Aýraýlyň şu gulakdaky galpdaky pamyklary. Ýugurlaýlyň şu din iman görüňine. Hekaýa, kissa wir ýöne gürrüňler bolup galmasyn. Bila Resulullah'ın sözü, emma bir ewliya adamyň da sözüne aýdyn himmet barada. Bu gürrüňler bilen Resulullah'ın siratynyň wagtyny geçirjek däl. Yöne näjere men Resulullah janyň gaýratyndan agzamany, himmetinden agzamany, yöne nama ýazypdyr, bir musulman bolupdyr, bir bolmandyr, näme ders almaly ondan. Ders almalydyň bir işi İmam Gazali'ň döwresinde bir ewliya adam geçipdir. Yani Allah'ın ışkynda, yani müňlerçe nefer elinden tutup tawba eden, yani müňlerçe nefer elinden mümin musulman bolan, kafir adam elinden musulman bolan bir teberlik adam geçipdir. Kim? Hazreti Gawsi Agzam Abdülkadir Geylani radıyallahu anh. Beter bir teberlik adammışdyk. Ütümli wagzlar, nasihatler bilen kafir musulman bolýanmışdyk. Şol bir jawan oglanlara bir nasihat aýtypdyr. Ya gulam, ey jawan oglan nipdir. Sana maňa aýdýa. Ya gulam, ey jawan oglan. La yakun hammuka mimma ta'kul wa tashrab wa tajma'. Hemme gayratyň näme iýsem kam, näme içsem kam, näme üýşürsem kam bolamasyn ha. Bar ýok gayratyň iýmek, içmek, ýygnamak bolamasyn. Näme üçin? Meger zindigi gerekkämi? Kullu hada hammun nafsi fa ayna hammul qalbi? Yemek, içmek, mal üşürmek, bular nefsin, tebiyetin isteyen zadi. Doğray diyen. Emma göğsün eteğine kalpa, kalbin gayratı yirdi deyiptir. Cevabını aydın. Yığnamak, üşürmek, yemek, içmek, bular tebiyetin isteyen ve gayratı. Fe ayne hemmul kalbi. Yüreğin nâmi gayratın yirdi deyiptir. Felyekun hemmu kalbike rabbuke ve ma indehu. Yüreğin gayratı Allah'ın raziçılığı olsun ve Allah'ın cenneti olsun niptir. Allah'ın raziçılığın ne olsun gayratın? Şu beheşte Hudaýyň raziçılığına basımrak barmada olsun niptir. İnhe bir de Hazreti Gawsi Agzam Abdülkadir Geylani radıyallahu anh'un bir kudusi kelimelerinden. İnhe gayrat görürüňi. Resulullah aleyhissalatu vesselam gayratyllaň başy bolan, peýgamberliň täji bolan, gözümüziň nuru bolan, rahmetel lil alamin Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gecede göreli Bahreyn menen kimi iýberýär, näme gürrüňler bolýar. Ba'atha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilal Munzir Melikal Bahreyn as-sahabiyyel celil Ala el-Hadrami radıyallahu anh. Suudi bilen İran'ın arasında olan Bahreyn keşvere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ala el-Hadrami diyen sahabasını
eýwre müjahid, akylly, zeren we keramatly sahabalarının biri Tabaqat-ı İbn Sa'd ve Mucabud Da'wa bir senetli kitapda şonna Hazreti Ala el-Hadramin kan keramatlaryny aýdypdyr. Bir her hal Resulullah aleyhissalatu vesselam Ala ibn el-Hadrami diýen sahabasyny Bahreyn'e ýiberdir. وَلَمَّا قَدِمَ الْعَلَاءَ عَلَى الْمُنذِرِ قَالَ يَا مُنذِرِ Ay bitaýyny göreliňde Bahreyn'e barpdyr. Dereleri, dağları geçirip Bahreyn'in padşasynyň ýanyna barpdyr. Oňa ady Munzir ibn Sa'wa imişdik. Aýdypdyr: "Ey Munzir, ay bir kulli bir nasihat aýdypdyr şu Munzirden çürim. Saňa maňa nasihat." Oturşypdyrlar, gürrüňdeş bolupdyrlar. Bir baran sahaba görüpdir, Munzir beter hakylly weren adammışdyk. Bahreyn'in padşasy bir weren adammışdyk. Oham ona aýdypdyr: "İnneke azimul aqli fid dunya, fela taqsuranna anil ahireh." Ey Munzir, sen beter weren adammışdyk diýipdir. Nähadir dünýäň işinde sen weren diýipdir. Dünýäň işinde beter weren bolup da ahireti ýadyňdan çykarama diýipdir. Dünýäň işinde beter weren bolup da işte ölümden soňramda bir merahiller bar. Bir tey etmeli we geçilmeli ýagdaýlar bar. Zorlu teraz evvel danışmentler dünya boyunca men ölünçem fikrim harap bolup gelýär. Hemme zat gudraty ilmim menen billim, immeş ölümden soňram näme bolar kam ilmim menen bilip bilmedim, men hirana galym diýilýän bir ýagdaý bar diýipdir. Dünýäň içindäki zady ilim menen Ulukan danışmendlen aýdýan kişi, kafir danışmendlen. Ilmiň zory bilen dünýä boýunça her zady biljek boldum. Immeş ölümden soňram näme bolaryny kam diýip, her näme zähmetler we azmaýyşlar edýän nipdir. Birje gadam ewesi üş bilemek donk galýan nipdir. Ey Munzir, dünýäň işine sen beter diýereň diýipdir. Ahiret urundan ýadyňdan çykarama. Ýyly. Ey Munzir, Mecusiyet yani oda Hudaý diýmek beter bir biderek zatdyr diýipdir. Ýurdunda mecusiyet ateşperestlik kalmışdy. Leysa fiha takarrumul arab we la ilmu ahli'l kitab. Ne bularda araplan hormaty bardyr, ne bularda ilim bardyr. Bular özüniň aýallyklaryny, enelerini ady nikah ýaýandyrlar diýipdir. Husru Perviziň ýurdunda da şeýlemişdi. Yakuluna ma yutakarram an aklihi. Adam adyny eşitini ýigrinýän heýwanlarda iýändirşler diýipdir. Ve ya'buduna fid dunya naran ta'kuluhum yawmal qiyamah. Kıyamatda şolary iýjek ody, bular şu dünýede Hudaý diýip wada etip bäle diýipdir. Şolar ody Hudaý diýäler, ot bular kıyamatda ýakjak ki diýipdir. Izinden aýdypdyr: "Ey Munzir, sen bir zeren adam ha" diýipdir. Kulak as näme diýäni diýipdir. Bir adam ömrüni ağlamadyk bolsa, bir adam ömrüni hyýanat etmedik bolsa, bir adam hak iýmeýän bolsa, şoňa inanmarsaňmy diýipdir. Inanarmy diýipdir. Ananýan bolsaň şu Muhammed Resulullah şol adamlardan diýipdir. Mekkeň adamlary aleyhissalatu vesselam, Mekkeň adamlary kafirlerden sorak gör, bir nefer ýalan eştenak, hyýanat eştenak, hak iýmegi eştenak diýipdir. Eger bir adama inanýan bolsaň, din, diýanat we Allah bilen öz araňdaky ýagdaýlaryň hemmesini inanaga şoňa diýipdir. Ey Munzir, şoň buyruklaryndan sana aýdyp bereýin, buyruklaryny sanap beripdir. Aýaşy zatlar hakyl kabul etmeýärmi diýipdir. Ey Munzir, Muhammed Peygamber İslam dinine falan zatlar haram etdi diýipdir. Aýa akyl şu zatlar kabul etmeýärmi diýipdir. Aham Munzir keplemane dürpdir. Bahreyn'in padşasy. Qad nazartu fi hada allazi bayna yadayya fawajadtuhu lid-dunya duna al-akhirah. Wa nazartu fi dinikum fara'aytuhu lid-dunya wal-akhirah. Fama yanbaghi min qabul dinin fama yamna'uni min qabul dinin fihi amniyatul hayati wa rahatul maut wa aslam. Munzir aýdypdyr Bahreyn'in padşasy. Men şu padşahlygymda bilýän diýipdir, dünýäm awat diýipdir. Emma ahiretim awat dädi diýipdir. Sen ahiret näme diýini bilemzak diýipdir. Emma sen aýtýan zadyňda, we sen aýtýan diniň içinde dünýä we ahiret awatlyk bar diýipdir.
Näme diýip mennipdir? Wagtyky gözüm menen görüp ötin, dünýä we ahiretin abatlygy sen getiren diniňizde baqa, näme zat men öwme geçer qam diýipdir. Men musulman boljak diýipdir. Ay berekella gönünen. Men padşahlygymyň içinde dünýäniň abatlygy bar diýipdir. Men mulkymyň içinde emma ahiret diýen zat näme diýen bilemek diýipdir. Emma sen aýdýan zadyňda dünya ve ahiretin abatlygy bar diýipdir. Fema yemna'uni näme zat men öwme geçer qam diýipdir. Min qabuli dinin fihi amniyetul hayati ve rahatul mauti. Bir dini ki men şonu dünya amniyetim ba, parahatçılygym ba, ve ölüm rahatçılygym ba. Yani Türkmen aýtmış din, iki dünýäň abatlygy ba, iki dünýäň awarralygy ýok içinde, dünýä ahiretin abatlygy ba, näme zat men öwme geçer qam diýipdir. Sen aýdýan diniňde durşuna abatlyk bar diýipdir. Musulman bolupdyr. Bir ikiji dagygaşyň içinden gurrun aýdyl o hem birini alyp gideýin. Kan oglanlaryň hususan sawatly dostlaryň bir soragy bar. Ozullan baş soragy gulagy ol qaqýa. İslam gowdin musulmanlar nätdirip ketipdi onu. Dogry aýdýa, haq aýdýa. İslam emniyeti aýdýa, İslam gönülmäni aýdýa. Mühimmämiz Qur'an-ı Kerim'de Resulullah'ın yaşayışından aýdyp, eşitip bäs hemmemiz bilip bäs aslan. Hop şu aýdýan zady öz öýümizin içimize giýip göreli, erheleýin arasyny raýat edilýärmi? Ya erheleýi dagda bahanaň ýerinden biri-biriniň sawyjak bolup, bahanaň ýerinden biri-biriniň wurşjak bolup, bahanaň ýerinden ara açyljak bolup, kafirin kefini kulak asyp, judaýy ýaşap, ýeke ýaşap, bir zinana hamany ýek filmlerden görüpdir. Ya bir başka harici filmlerden görüpdir. Bir zinanalar meselen ýeke ýaşaýarlar. Ya bagşlaryň talak alypdyr, ya şoňa meňdeş, erninden hemme zatdan ýeke ýaşap zindigi ýetip ketipdi. Şoňa wara bir filmleri görüpdi. Ha şizere ýaşasaň boljak o diýip, ay men dünýeden sert, ay men dünýeden bidar, ay men näme? Kim? Maňa meňdeş mümin, musulman adamyň oglugydy. Allah Taala ve Resulullah'ın din ve diyanat ve Kur'an-ı Kerim ve nurani gurrunlar ýere gitmeli. Jami'a ulukon verirler bolýarlygy we jowan oglanlara fikirlerini we zihinlerini harap bolup da dinin etek düşmekligi bu kulli jami'a verir bolýarlygyny azajyk fikretmeli diýelmi? Näjire oham hak aýdýanyny hak görürüm. Musulmanlar ýerde, İslam ýerde. Dogruca görürüm da. Hatta aslında din gurrunu diyen bila fitnehaya ahir zaman molupdyr. İmanly dogly. Hudaýdan pakat doga edeýin, biz şu dünýeden iman menen geçmeli bolaylyk. Şol kan doga edeýin. Hemme yerden tut derdimiz kan. Mescide gatnapdy, 5 wagt namaz okypdy, 5 nefer, 6 nefer adajyk jemaat köpsi biri bilen kepleşen hak. O mescidin o tarafına durdu, o tarafına kaçıp barya. O tarafına durdu, o tarafına kaçıp barya. Näjire o musulmançylygyň içinde emniyet bar diýjek. Näjire keypçilik bar diýjek. Ola öýün gurrunu, bir de mescidin gurrunu. Ya ilgun jami'aň içinde gözlek gör. Ya sen men din kepleýän, men nämet diýän men sunnatdan aýdýan, men Rasulullah'dan aýdýan nitu, emma bir-biriniň kanyny hor, bir-birini ýejekden nahilli bolýaş ýagdaýlar. Näjire musulmançylygyň içinde oham adam aýtmaly, musulmançylykda bir abatlyk bar diýip näjire adam agzyna aljak. İslam'da va, Kur'an'da va, Muhammed Peygamber'de va, hatta kan kafirler ve musulman bolýarlar şolaň aýdýan kefi va, Hudaýa şükür, biz musulmanlary görmäkek evvel Kur'an görtürdi. Tekrar edeýin. Kafirler iki musulman bolýar, şolar näme diýe? Hudaýa şükür, musulmanlary görmäkek evvel Kur'an görtürdi. Eger musulmanlary biz görsek hiç musulman bolmardyk diýerler. Ama evvel Kur'an görtür, ey bu hak gurrunlar näme? Ey bu nur gurrunlar näme? Ey bu günün mük gurrunlar näme diýip içine girýäs. Ama musulmanlaryň işi ýok diýip aýdýardypdyr. Ene bibenne de İslam nagat gowy diýipdir. Fihi amniyetud dunya we rahatul maut. Dünýäňde de keypçilik bar, ahiretinde de keypçilik bar diýipdir. Hacıň içinde Hacda hud Kur'an-ı Kerim'de var. Fela rafata wala fusuqa wala jidala fil hacc. Hud Kur'an Allah'ın kelamı. Hac aldığında cidilleşmeler diye bir pırtıkal, bir miwan üstüne yakalaşıyor hacılarla. Näjire o musulmançylygyň içinde bir kafir ýurtda şonu kökelmeli, ihramyň içinde öýde, Mekke-i Mukarremaň, Medine-i Munawwaraň hoteliniň içinde bolmaly ýagdaýlar şular.
Aja İslam, Müslümançılık. Adam dünya aytlanna. Adam öyle kiçiliğe gurruna girende. Merde amal olup hakikat İslam näme diýerligine düşüneýlik. İslam'a girse adam dünya ahirete abat. Näme diýip? Allah'ın iyi veren zady. Wagtym güýme mäň ýerini alyp gideýin. Hulasa Bahreyn padşahy musulman bolupdyr. Hay gönünen. Oňa peýgamberimizden nama ýazypdyr. Ya Resulallah, inni qara'tu kitabaka ala ahli al-Bahreyn. Men sen namaňy musulman bolupda Bahreýniň adamlaryna eşitdirdim diýipdir. Şolardan musulman bolanlar var, Mecus da var, Yahud da var. Yani musulman bolmadyk da ba diýipdir. Fa ahdis ilayya amra zalika. Sen maňa buyur diýipdir. Men şolar barada näme deýin diýipdir. Ay gönönen musulman munzir. Maňa buyur diýipdir. Men bir baş bolupdun, çykaýmy oturaýmy başlykda. Musulmanlara näme deýin? Cühütlere näme deýin? Mecuslara näme deýin? Maňa buyruk ber, men İslam dinini ýaýradyň, o şoň menen hökm geçireýin. Peygamberimize Munzir Bahreyn'in padşahynyň namasy gelipdir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek namany iberdir gaýtadan. Bismillahirrahmanirrahim. Min Muhammed Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem ila'l Munzir ibn Sawa. Selamun aleyka. Fa inni ahmadu ileyka Allah الذي لا إله إلا هو وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله أما بعد فإني أذكرك الله تعالى فإنه من ينصح فإنما ينصح لنفسه وإنه من يطع رسلي ويتبع أمرهم فقد أطاعني ومن نصح لهم فقد نصحني وإن رسلي قد أثنوا عليك خيرا. الحديث. Rahman Rahim olan beyik Allah'ın adı bile. Muhammed Resulullah'dan aleyhissalatu vesselam Bahreyn'in padşahına. Selamun aleyke. Gönünün. Ey Munzir, Allah'ını sen huzurunda men evýänipdir. Naman üstü bilen. Ol Allah'ı ke ondan maşallah bolmaz. Men şahadet berýän beýik Allah'dan başga Allah ýok we Muhammed haq şoň iýeren peýgamberi. Ey Munzir, sen ýadyňa Allah'ny salýan, ýani Allah'ny sen ýadyňa salýan. Munna aýdaýyn diýipdir. Fa innehu men yansah fa innema yansahu li nafsihi. Gowluk etdiň diýipdir, özüňe gowluk etdiň diýipdir. Turondan Allah'ny ýadyna salýan, men yansah fa innema yansahu li nafsihi. Gowluk etipsiň diýipdir. Musulman bolupsyň, halka da gowluk etipsiň. Aňyrsyn pikirsiň özüňe gowluk etdiň. Hudaý derejaňy artdyrar, saňa ajr berer. We her kim men iýberen adamma gowluk etdiň däm diýipdir. Şol hakykat men özüme gowluk eden ýaly sen diýipdir. Meňa iýberen adamlam gelip seni öwdüle diýipdir. Gowa adam, hakylly adam, musulman boldy diýip. Ve iýdinden de musulmanlar bilen bijire bolarsyň, Yahudiler bilen bijire bolarsyň, Mecusiler bilen bijire bolarsyň diýip iýdinden ahkamlary Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem iýberipdir. Inha bir gecekide Bahreyn'in padşahy Munzir de mümin musulman bolup, şo ýurtda halky musulmançylyga, Allah'a we Allah'ın buyruganyň içine girmege, Rasulullah'ın iýberen sahabalaryna kömekleşen gönünen insan bolup geçipdir. Ey jawan dost, bir 10 daqiqa wagtymyz var. Wagt dolýança. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem sana maňa bir aýdan sözi var, şu gurrun iýili. Nazzarallahu ta'ala imra'an sami'a minna şey'an febellagahu kama sami'ahu. El-hadis rawahu at-Tirmizi ve Ahmed ve gayruhu. Peygamberimiz aýdypdyr: Nazzarallahu ta'ala imra'an. Hudaý ol benden yüzünü nurlu etsin, yüzünü güldürsün, Hudaý şonu hoş etsin, Hudaý şonu serbulend etsin. Kimi? Bir adamy bizden bir hadis eşitip, bizden bir hak gurrun eşitip, şonu kemeltmänjik we arttyrmanjik başga kişi eşitdirse,
Hudaý şon hoş etsin dip Resulullah'ın bir hayır duasy bar. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ta kıyamata çeli hemmemiz Resulullah'ın her kim Peygamberin hadisini eşitipdi. Peygamberin hadisini görüpdi. Ey mümin Müslüman doğun. Munur Resulullah'ın aydan sözü var. Peygamberin aydan kefi var. Men siratda, tefsirlerde eşittim ulamalar senetli urun deyip ay diye ya bir kitapta gördüm deyip aysa Hudaý şonu hoş etsin dipdir. Hudaý şonu güldürsin dipdir. Hudaý şonu yüzünü nurlu etsin dipdir. Arap şonu nazzarallah diye. Hudaý şonu yüzünü güldürsün. Hudaý şonu şadman etsin diydi. Yani şun üstünne bir qaw açıqlaýlyn bükkulli gümmer yammar bolup kalmasın, İslam dini ak yol açık bolsun. Yani mümin Müslüman adam bir şicret ahun Resulullah'ın zindigi namasının içinde ya tefsir jeliselerde ya cumalarda eşdiye oham ha şicret gurrunma Resulullah aydıptır diye. Oham bar dostuna, dinanasına, doğullarına eştiriye näme niyet bilen? Ak yürek bilen bir din Allah'ın hükmü yerin yüzünde yürüysün deyip. Din izzatı alsın deyip. Dini kömekçi bolayın diyen niyet bilen. Şadatla bilen olsa Muhammed Peygamber'in hayır duasına girdi aleyhissalatu vesselam. Yok, ihtilaf okulacak bolup. Yok, içini soğutacak bolup. Yok, şoň öz ustady ya piri ya birdady aýdypdyr, şu tarafy başjakdan, şu tarafy ýeňjekden, soňra baryp da öz ýoldaşlary bilen ajap bolly taraf basdyk, tarafy utdyk diýjekkäden boljak bolsa, Muhammed Peýgamberiň hak wädesiniň içine girdi şol adam. İçini soğutacak bolup, agzalyly okulacak bolup, yo hadis var, Buhari'de näme diýipdir, näme diýipdir diýipdi. İçini soğutacak bolup, ýöne bir muamelet ýanyk bazaryň gurruna goýan bolsa, tut soğapda tamasy bolup ýürmesin hiç wagtda. Ol agzalylyk günätdi bolsa bolar, soğaba bolup bermez şol adamdan çürüm. Muhammed Peygamber Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nazzarallahu imran sami'a minna şey'en febellagahu. Bizden bir zat eşdiýär diýipdir. Ak ýürek, ad-dinu an-nasihah geçen heftelerde geçendir. Din we musulman dogany ýüregi ýanyp ak ýürek bilen Hudaý üçin aýtsa. Hop onu bir kan kitaplar var, hezar hadisler var. Aya şondan okuyup halka aytıp bilmeýäsmi? Qaw kulak asyn. Men hezar hadislerde bir hadisleri görýän, asen ahulla türkmenli asen ona amel etmeýär. Ya men mahvaralardan bir hadisleri eşdiýän, ya ayetleri aýdýaly, asen türkmen ahulla oň men işi ýok. Hudaý üçin jogabyny aýdyp bereýin. Aya şolorda aýdyp eşdipde, halka eşdirmekde sogap barmykam? Aya şolorda eşdirmelimikam? Ya bir on gurrunları barmykam? Qaw kulak asyn, qaw hawasyňyzda jam bol. Misal üçin Hudaý köplese wagt bolsa 3 misalyny aýdyp bereýin. Wagt bolmasa 2 misal. Fiqh Hanafiyda dehret kılanda adamın kellesinde selle var bolsa, ya börük var bolsa, ya soppas papak bolsa, kelläňi mesxedende selläň üstünden, soppasyň üstünden mesxetsen bolar mı? Bolmaz. İmam-ı Azam Ebu Hanife radıyallahu anh hukm ediýär, dehret kılanda kelläňi mesxedende selläni, börüňi, soppasyňy ya denany da bolsa çargat ýalygyny aýyrsyn, mesxetsin. Ya aýyrmasa şonu kaldyryp eteginden mesxetsin diýär. Hop bu belli bir zat. Emma bir sahih hadis var, Muslim rivayet ediyor. Sahih hadis var. Näme diye göreyli? فمسح رسول الله صلى الله عليه وسلم على الخفين والخمار أي العمامة رواه مسلم. O ağa diye sahih hadis var. Doğru diye. Muslim rivayet ediyor. Peygamberimiz bir gün sellesinin üstünden meshetiptir diye. O menne böğrüme meshetecek diye. Menne selleme meshetecek. Aslında ahulla şunu görmeyeyim kan Türkmen ahulla. Näme deyip şunu aydımeyeli. Näme deyip hatmen bir selleni böğrüğü soppası çıkarmalı diyeler. Emma Ebu Hanife ve on şagirtleri cevap berýärler şoňa. Göreyli näme cevap berýär. Qur'an-ı Kerim'de 6-njy parada düşünülmer ýal gurrun däl, açyk gurrun. Qur'an-ı Kerim'de 6-njy parada bir ayet ba, Sure-i Maide 6-njy ayada. "Wamsahu bi ru'usikum" kelläňize mesxedin diýär Hudaý Taala. Ebu Hanife ve on şagirtleri diye Qur'an-ı Kerim'de va kelläňize mesxedin diýipdir diye. O ham tarap sual ediyor. Sahih hadis. Şayet hezar hadiste de bağ olsun. Muslim'de var.
daqiq hadis hatmenle bolupdyr. Menne imanım maşaňa. Ondan näme Peygamberimiz sallallahu üstünden meshedipdir. Abu Hanife we şagirdler jogap berýär. Ol ayet inmäkä sellesiniň üstünden meshedipdir. Emma ayet inipdir kelläňde meshedin diýip ondan meýlek sellesini aýyrýanmyşdyk Resulullah'dan. Nahil oham yankı Müslim'de var, sahih hadiste var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem meshetyanmıştık deyip sallallahu aleyhi ve sellem meshetmek doğru bolar mı? Bolmaz. Nahil oham bir adam ilmdan haberi yok, sizlere tahassusi içinden haberi yok. Yo Resulullah sahih hadiste var. Men bir kitapta gördüm, men mahbarede işittim. Resulullah femesaha sallallahu aleyhi ve sellem alal huffeyni vel khimari. Resulullah selletine meshetiptir. Bir näme deyip etmelle Türkmen ahullu näme etmeye şlayıştat bilena. Böyle görürler näme? Kur'an-ı Kerim'de var. Vamsahu bi ruusikum kelläňde meshedin. Ol Resulullah da sellesine meshedipdir. Ayet inmäkämişdik. Şu görürlerden haberin yok bolsa näjire aýdamaly? İkilenji misale gel. An İbn Abbas radıyallahu anhuma tawadda an-nabiy sallallahu aleyhi ve sellem marratan kaza fi sahih al-Bukhari. Bir senetli urrunma Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam haq Resulullah'dan bir gün dehret kılıptır. Elin bir gedek yuptur, yüzün bir gedek yuptur, iki ellerin bir gedek yuptur, ayağınla bir gedek yuptur. Bukhari'de var sahih hadis. Bukhari'de var Resulullah bir gedek elin yuptur, bir gedek yüzün yuptur, bir gedek ayağın yuptur. Ahullu mıdan 3 yum olli var diye öldürdü 3 yuya. Türkmen ahullu şunu bilmeýärmi näme meselen? Abu Hanife'nin şagirdleri näme jogap berýär? Resulullah şol işi edipdir, hak görürün. Emma Muhammed Peygamberin bir aydan kefi var, sahih hadiste. Näme diýipdir göreýin? Men tawadda'a wahidatan fatilka wazifatul wudu allati la budda minha. Ve men tawadda'a isnatayn falahu kiflan min al-ajri. Ve men tawadda'a thalathan fadhalika wudu'i ve wudu'il anbiya'i min qabli. Rawahu al-Imam Ahmed ve Ibn Majah. Peygamberimiz aydıptır. Her kim dehret kılanda bir gedek elin yusa, bir gedek yüzün yup, bir gedek ayağın yusa, dehret bolar deyiptir. Dehret bolar deyiptir. Yöne 2 gedek yusa, on do beraber sogabı bolar deyiptir. Yöne 3 gedek yusa, hakikat men sünnetimin iyidine düştü ve tamam Peygamberin sünnetinin iyidine düştü deyiptir. Şu kefinden haberin bolmany, şu hadisten haberin bolmany, nähille aýdajak? Bukhari'de var. Bir gedek ýuwupdyr Peygamberimiz diýip nähille halkyň ýanynda aýtjak we agdalyk döretjek we bahana bilen dine hyzmat etýän, hamana hadis aýtýanmyşdyň, ne kadar da agdalyk döräp, biderek halky kefe goýmaly. Peygamberin o sözünden haberin bolmany. Oham ondan hem Peygamberimiz bir gedek ýuwupdyr. Abu Hanife'nin şagirdler jogap berýär, onu Peygamberimiz şundan çürüm, zarur muğu su az bolup yetmän duran bolsa bir gedek ýuwamaly diýdigi. Zarur bolsa şonu diýdigi, ýa-da ýene bir zatdan çürüm. O da nämeden çürüm? Şo jere gylsaň dehret bolýar, hatda akyllyň düşündirip beripdir. Näinki hemişe Peygamberimiz şeýle gylýarmyşdyk. Ömründe bir gedek şeýle kılıpdyr ýa kılmandyr. Nähille ham şonu Bukhari'de görakana, Peygamberimiz bir gedek ýuwupdyr. Ne hadis var, ne hem 3 gedek ýuwýaňyz diýip nähille aýtjak Peygamberin o kefinden haberin bolmany. Tahassusi ilminden haberin bolmany näjire kepdejek? Üçüncü misalyny aýdaýyn. An-Nu'aym qala صليت وراء أبي هريرة فقرأ بسم الله الرحمن الرحيم ثم قرأ بأم القرآن ثم إذا سلم قال والذي نفسي بيده إني لأشبهكم صلاة برسول الله. الحديث صحيح ورواته كلهم ثقات. Ulamalarning biri aýdýa, men Hazreti Abu Hurayra burun imam bolanna ýygyny üýdüm diýe. Gowqulagasyň düşünilmer ýaly görüň diýär. Üstüne 3 misal edip aýdyn, täşini bileýin. Her kim hadis görakana agdalyk oklasa duroglandy. Peygamberin müň belki milyon hadisleri var, hem sen ýat bilýärmi di? Ýok, oturup ondy. Bir adam Abu Hurayra'n ýygyny üýüpdir, namaz okypdyr. Sahih hadis. Ýa-ni Yasin imam Alham oqymaka Bismillahirrahmanirrahim qygyryp okydym ya içinden aýtdymy? İçinden aýtdy. Emma Hazreti Abu Hurayra alhamdan önçak Bismillah'ni qygyryp aýtypdyr. Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin diýip okypdyr. Oham salam berenden soňra da aýdypdyr.
Ey cemaat eştin diptir. Men doğru Muhammed Peygamber'in namazı ýaly okuydum diptir. Şu hadisi, hezar hadisi ya bir yerde görüp, nahilli cibarekan içinde kıygıracak. Resulullah kıygırıp Bismillah diýänmişdik. Ene sahih hadis var dip näzir aýtjak. Göreyli Ebu Hanife'nin şagirdleri näme jogap berýär. Fi sahih Bukhari İnnen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anhuma kanu yeftetihuna salata bi elhamdülillahi rabbil alamin. Bukhari'de var. Peygamberimiz Ebu Bekir Siddiq, Ömer el-Faruk ömür sayi imam bolanlaryna Allahu ekberden soňra elhamdülillahi rabbil alamin ýygyryp başlaýarmyşdykda bismillah eşitilmerdi diýär. Onna Ebu Hanife'nin şagirdleri ona näme jogap berýär? Ebu Hureyre ýygyryp bismillah aýdypdyr. Ona näme jogap berýär? Jogaby şu. Dogry, Peygamberimiz hemme ömrüne 5-10 gezek bismillahny gatanrak aýdypdyr. Halka şunu düşündirecek bolup, ummata şunu düşündirecek bolup ki alhamdülillah bismillah'ni içinden aýdýandyryň, bismillah aýdylmaýan qadiyama. Şondan sürün Peygamberimiz 5-10 gezek bismillahirrahmanirrahim gataýdypdyr. Şu gürrüňlerden içinden habaryň bolmasa, nähille aýtjak? Men sahih hadis gördüm. Peygamberimiz bismillah gatay diýänmişdik. Ahully ýuwaş aýdýar. Muny bilen akyçykym. Türkmen ahullyň sowady ýok, näme ýok, nähille aýtjak hamşyny. Biz belli bolýa, Peygamberimiz aýdypdyr. Hudaý şoň ýüzüni hoş etsin. Men hadisim eşitipdi halka aýdýar diýe, tahassusy ilmi gürrüň bolmasyn. Ýerde bolsun. Peygamberiň aýdan sözi var, şunu eşitdir. El-Muslim men salimel muslimuna min lisanihi ve yedihi. Peygamberin aýdan sözi var, sahih hadis. Çyn musulman adam bir musulmandyr. Halk şoň elinden dilinden rahatdyr diye. Şunu aýdy we halka. Ihtilaf gurun oklama orta. Bilmezden gelin. Hiç tatdan haber ýokdan gelin. Men 1 ýyl 2 ýyl bar okuýan nimeden gelin. Men 10 däne 20 däne 100 däne kitabym bar diýmeden gelin. Men kan ustadlary gördüm diýmeden gelin. Ya mesela Peygamberin aýdan sözi var. İnnallaha Teala awha ilayya an tawadu hatta la yafkhar ahadun ala ahad ve la yabghi ahadun ala ahad. Kaza fi sahih Muslim. Hudaý aýdypdyr Resulullah'a aýt diýipdir. Hemme kiş pespäl bolsun diýipdir. Hiç kime mutakabbir bolmasyn. Hiç kime zulm etmesin. Şu hadislerden aýdy ber. Dini ýüregimden ýan bolsa. İçinden haberimiz yok dem. Tahassusi ilminden haberimiz yok dem. Hop şizirek Resulullah'ın bir nesihati aýdan sözleri var. Şolary halka eşitdirebermeli. Emma yok yan kıyanak kamil misal. O hem seni sorak etsen. Şu direk hadisten näşdäne var? İçinden haberin bolmasa aýdyp bolmaýar. İçinden haberin bolmasa, başka yerlerden haberin bolmasa aýdyp bolmaýan hadisler näçedäne var? Hudaý üçin jogabyny aýdyn. Näçe müň däne var? Şolardan haberin yok bolsa näçe aýtjak? Müňden ma şojra hadisler. 5 däne, 100 däne, 500 däne daha. Müňden ma. Hemme ýerinden haberin bolmasa aýdyp bolanak. Inha Hudaý üçin bir de bir nasihat ki Peygamberin sözünü eşitdiremizde ya şu barada kudret ilmi tesellüt kamil bolsun, ýogda fa nasihati ýerine ýetirmeli bolsun. Allah Taala aýdýan we eşitýärlere amel we eser bersin inşallah. Hudaý agzalylygy aýyrsyn. Hudaý Taala ittihat bersin, emniyet bersin, parahatçylyk bersin. Biri-birini ýykjak bolup, biri-birini dargatjak bolup, biri-birini ýamallajak bolup, hususan dindar adamlaryň arasyndan aýyrylsyn jan Hudaý. Hudaý içerlerde mehabbet bersin, ulfet bersin, agdy berilip halal rızkyndan aýyrmasyn inşallah. Bir alham, 3 kul huvallah, Sure-i Falaq we Nas goşup okuýaýlyn, ötüllüň ruhuny bahşetdi ilunymda dua edip inşallah okuýarum. Selamun alel murselin. Celil hakun hoca ilahi amin. Hatm Kur'an-ı Kerimler, hatm ihlaslar vaad ettirler. Amin can. Kabullar inşallah. İlahi amin. Amin ya ilahel alamin. Amin ya mucibed dahavat. İlgune dua ediyor. İlahi maridla, musafiratla.
İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. Mescid medreselerimiz yürüyüp de olsun. İlahi amin. Hücrelerimiz yürüyor. İttihad-ı emniyet olsun. Parahatçılık olsun canım Huday. İlahi amin. İçerilerde mehabbet olsun. Qaharı yutmak olsun canım Huday. Kabuldur inşallah. Amin canım Huday. Amin. Ya mucibat davat. İlahi amin. Dinin hakikatini düşünmek olsun canım Huday. Amin. İlahi amin. Birahmetke ya erhamer rahimin. Maşallah. Barakallah.